Salam hormatly tomoşaçylar. Biziň esasy YouTube kanalymyz olan Türkmen Biznes kanaly 2020-nji ýylyň 17-nji apreline bayraklaryň jem bahady mummanlarda çenli konkurs geçirýär. Konkursda başlangyç 3 ýere eýlenlere smartwatch sagat, AirPods naushnik we kolonka ýaly bayraklar garaşýar. Ýaşyň şertleri: siz Türkmen Biznes kanalymyza agda bolmaly, şol goýuljak video hökman like goýmaly we şol videonyň kommentariýasyna türkmen ýazgyny harpma-harp aşaklagyna sizi hiç kim bölmez ýaly ýazyp bilmeli. Birinji ýer. İlkinji bolup türkmen sözüniň 7 harpyny doly ýygylar ýazyp bilene. Ikinji ýer. Türkmen sözüniň 6 harpyny doly ýazyp bilene. Üçüncü ýer bolsa türkmen sözüniň 5 harpyny doly ýazyp bilene berilýär. Ýarş 19:30-dan 20:30-a çenli dowam eder. Öz başarnyklaryňyzy barlaň we bayrak utmak mümkinçiligini saptyrma.